13-nji maýda Täjikistanda garaşly döwletleriň arkaly sygynyň ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň geňişiniň mejlisi geçer. Paýtaht Duşanbede daryrymdygy çyrylan duşugy Türkmenistanyň daşary işler ministri Rashid Meredowdan galan, gyda döwletleriniň ähli bas diplomatlary geldiler. Meredowyň bu gepleşiklere gatnaşmajakdygy barada Sukheptanyň başynda Azatlyň çismeti habar beripdi. Onuň sözlerine görä, Meredowyň häkimetdäki täsiriniň petelmegi Serdar Berdimuhammedowyň prezident taýlanmagy bilen bagly, şeýle-de ony wedipetinden çetleşdirmek meselesi iýem çözülipdir. Täjikiistanň paýtagtyndan gatnaşýan gaty ýurtlarynyň daşary işler ministrleriniň geňeşiniň mejlisine Azerbaýjanyň, Ermenistanyň, Belarusyň, Gazagystanyň, Kyrgyzystanyň, Moldowanyň, Russiýanyň, Täjikiystanyň we Özbegistanyň baş diplomatlary gatnaşdyrlar. Türkmenistany bu geplisklarda юрдың daşary ýagdaýlary hünärmençilik edarasynyň başlygynyň orunbaşdary W. Pahajadýew wekilçiligi diýär. Azatlyň tismisi türkmen diýiminiň başlygy Rasit Meredowyň Dusen bidäki gepleşiklere gatnaşmagynyň planlaşdyrylmaýandygy barada 8-nji maýda habar beripdi. Ol Meredowyň tiýatry täsiriniň pesilmegini Serdar Berdimuhammedowyň prezident hökümünde häkimet başyna geçmegi bilen baglanşdyrýar. Bu we ozalky ygtybarly maglumatlar beren başgady bir näçe sesmämiz martdaky ilk prezidentlik taýlawlaryndan ozalym Meredowyň eýeli ýany diýipsinden bolsa duljakdygyny aýdypdylar. Martdaky prezident haýlawlarynyň netijeleri boýunça häkimet atadan ogluga çyrylyp, Serdar Berdi Muhammedow ýeňiji iglan edildi. Sol Purtot Meredowyň Ýewropanyň ýurtlarynda ilçi bolup islän ýa-da isleýän emeldarlaryň biri bilen çalşyljakdygy aýdylypdy. Meredowyň çetleşdirilmegi bolsa, täze prezidentiň hökümetiň düzüminde Meredow ýaly täsirli sagtyýeti galdyrmazlyk isleği bilen düşündürildi. Emma Serdar Berdi Muhammedov prezident bolundan soň ozolky ministrlaryň täs ählisini Sultan Demiredow hem gaýtadan wizi pilerini bellädi. Sonda azatlyň tismeleri Meredowyň da Sarysler ministrliginiň ýol wasyty wizi pilerindäki günlerini täkrarlap, onu wizi pilerinden aýyrma kararynyň bu wagtdaky maglumatyň tydyp çykmagy täbäpli soňa goýulandygyny aýtdylar. 61 ýaşly Rasit Meredowyň tiýatr karýerasy 1990-njy -19 ýyllaryň ahyrynda ilkinji prezidenti Tapar Murat Niyazow döwründe başlandy. Ol 20 ýyldan hem aşy döwrüň içinde Sultanda 2007-nji ýylda häkimet başyna Gurbanuly Berdimuhammedow gelenden hem soň ýokary wezipelerde işledi. 2001-nji ýylda Daşaristler ministr wezipetini bellenmegi bilen ol sol bir wagtyň özünde ministrler kabinetiniň başlygynyň orunbasary hem boldy. Azatlyň türkmen hökümetini ýakyn çeşmeleri Uly Berdi Muhammedowyň häkimeti döwründe Meredew we täsiri boýunça ýurtdaky ikinji adam hökümünde garalandygyny aýtdylar. Olaryň sözlerine görä, soňky bir näçe ýylyň dowamında Ferdar Berdi Muhammedowyň tiýatry basgançlyklarynyň uly tezlik bilen ýokary çykarylmagynyň netijesinde Meredew öz täsirini ýitirip başlapdyr.

Müsal Çingiz <muchin> senepte Aşgabada Ýewropa bilen Ýewropaň Merkezi Aziýa boýunça ýürütüwi kelli geldi. Onu da Sarystary ministrlygynyňda Meredow kabul etdi. Emma bu wariýede hiç hili habar ýaýradylmady diýip sesmämeýdi. Geçen ýylyň aprelinde Meredow GDA-nyň da Sarystary ministrlerleriniň geňeşiniň Moskwa ýa-da geçirilen mejlisinde Türkmenistan wekilçiligi etdi. Emma bu görnüşdäki oktýabrda Minskde geçirilen mejlisä eýäm Meredow gatnaşmady. Sonda Türkmenistan tarapından bu duusuğu yurdun Belarus'daki ilçe tıgatna sipti. Türkmenistan gıda gurumasının açı sirlenen ağdaasıdır. Ema sonkı yıllar ol bu gurumada baxa köp rol 2019 yılda Türkmenistan bu guruma yol vasil gittdi. Gurvan Uliberdi Muhammedif olsa yurt bas tutunlarının genesini baslıqlı gittdi. Duuselmedaki duusuk Rusiyanın Ukrayna arsi sebepsiz basladın ursunun 2014 14-nji ýylda Russa Krim ýarmadasyny batwalandan soň Ukraina de facto, ýagny bu guramada öz agzalygyny togtatdy, emma onun guramadan çykmagy yuridiki taýdan berkitilmedi. 13-nji maýda Dusembir ýanynda usun guramachylary Mijlithing kecen zalında Ukrainanyň baydygyny astdylar. Jurnalistleri goramak baradaky komitet 12-nji maýda Türkmen News näşiriniň habarçysy Nurgelde Halykowyň derrew we şertsiz boşadylma barada beýanat ýaýratdy. Komitet Halykowyň medpuwatda onuň ykwaly barada çykýan maglumatlar üçin aralyş hökmünde 3 ýere türme kamerasynda saklanandygyny aýdýar. Türkmen häkimetleri tutsak edilen jurnalist Nurgelde Halykowdan aralmagy bes etmeli we onu derrew hemde şertsiz boşatmaly diýip komitetiň penşenme günü Peden beyanatında bellenilýär. Häkimetler halky 2020-nji ýylyň iýulunda tutsak etdiler we şol ýylyň sentýabrynda 4 ýyl azatlykdan mahrum etdiler. Düwi Niderlandlarda ýerleşen Turkmen News näşiriniň habarna görä, ol bütün dünýä saglyk guramasynyň missiýasynyň agdalarynyň aşawatda ky habar serişdelerine iý berenden soň galp aýyplamalar esasında tutsak edildi. Neşirin redaktory Ruslan Mätiýew berin beren maglumatyna görä Olyada hukuk toparları Halıkov'un ıkvalı varıdı. Her meseli gozanda jurnalist şol çıkışların her bir üçün ayrı ayrılıkta üzgülükteki ceza kamerasına salındı. İzolasyon kamerasında saklanyan bendiler adı tutusu olarak aranında has erve şertlerde saklanyar. Olur kameradan çıkıp beyle kutusu oları görüp bilme yerler. Oları okuma uçun materiallar yada beyle ki güymüncelör berilme yer ve öz başlık bişirmeye rusa ruhsat berilmeýär diýip Mätiýew aýtdy. Türkmen jurnalisti Nurgelde Halykow özüniň işi üçin aralyş şökmünde düýpden esasyz hökümi ýerine ýetirýär we onuň iş berjisi onuň ikwaly barada mesele gozandy. onu ceza bermek adalatsyzlygyň iň ýokary derejesidir diýip Komitetiň Ýewropa we Merkezde Aziýa programmasynyň utgoşdurjysy Gulnoza Sayit aýtdy. Şeýle dol Türkmen häkimetlerini Halykowy ceza kamerasına salmağı bes mereve onu bildirilýän galp aýplamalary ýatrmagy we onu gysgaly ýagdaýda boşatmagy hem çağırdy. Hädir Kwat Halýkew Gunnor Lebapelany lbk 12 kütürmesinde 4 ýyl tusu möhletini ýerine ýetirýär. Türkmen News neşiriniň redaktory we hukuk toparlary Halýkewa bildirilýän aýplamalaryny onu jurnalistika iş üçin ağır almak maksady bilen toslanyp taplandygyna ynanyarlar." Türkmen saňa häkimetleri adalatlyk radiosynyň çemi habarçasını hem dürlü iyiderlamalara, korkuzmalara, sütömlere ve kalplaştırılan ayıplamalara hem de bu esastı tussu ve hüküm edilmelere sezi var ettilere. Adatlıng daşo sevitin önkü habarçası Hudayverdi Allahşif 2017. yılda nasatmak ayıplamas filen tussu edilen volsa Balkan velayetindan önkü habarçası Sapar Mehmet Nepesoliv hamala yanında neşeli derman tapılandığı üçün kalplaştırılan ayıplama esas binasında 3 yıl Adatlık bilen hizmetdaşlık eden oğul Sapar Muradova bolsa, egindeşleri bilen Fransuz jurnalistlerine Türkmenistan barada dokumental kino düşürmeye kömek berendiği üçün galp ayıplamalar esasında türmeye basılıp şol yerde gümürtük yağdayda çıktı. Hakimiyetlerin bu çareleri karşısız jurnalistlerin bir neçesinin daşır yurtlara bosunluğa çıkmağına getirse yeni bir neçesinin öz işlerini besetmeğine alıp geldi. Halkara guramalarının hasabatlarında Türkmen hükümeti resmi siyasata tanqidi gözde qarayan jurnalistler iyidarlamakta ve yanamakta, gödökçülükte saklamakta, telefonlarını bağırlamakta, siyahatlarını çeklendirmekta, de rayit jurnalistlerine hem iyidigderli adar bermekta tanqidlanyara. Birleşen Ştaatların Dövlet Departamentinin adam hukuklar boyunca geçen ayda çap eden sonki yıllı kasabatında Türkmenistan'ın kanunu esası tusso edilmegi ve Saklanma kadın ediyar yönü bulorun ikisi de çınlaki mesele olup kalyar değil yer. Serhetsiz şu ayın başında çap edin tevi hasabatında Türkmenistan dünyanın 180 yurdunun arasında 177. orunda yerleştirildi. İmam Muğa Karamaz'dan Türkmenistan'ın devlet başlatanı öz geçiriyen hükümet meclislerinde hem işe içinde işleme üçün ehli şert dörüdülen metbuat vekillerinin yurtta koşadırnağı içinde gadalanan ägirt uly üstünlikleri yeterlik beýan edip bilmezligine nägile olup ýyl ýylydan metbuat ýolbaşçylary şol sanda Medeniýa TV habar tärişdelerine gödäwkçilige diýen orn hem täzedeläp durýary. <laughs> Turk mas'nın hakimiyetleri köçü yol hareketketinin düzgünlü bodon sürcülleri ve piyadalara karşı görüyoryen ceza çrelerini güçlündürdü bunungüen bağlılıkta düzgün bozon sürcülleri ve piyadalara beleyen cerimənin muktarı inçimi ese yokurlandırıldığı bu arada hükümetçi orient neşiri 10 mayda haber verdi neşir tda cerimeler varada Türkmasnın administrativ hukuk bodurmalar hak hakkındakı kodeksına girrdilen ü götmelerde ve koşmaçalarda onun 11-nji on maýda çap edilendigini belleýär. Şu günden 11-nji maýdan başlap, ruhsat edilen iň ýokary tezligi sagatda 30 kilometr tidlikden köp ýöne 50 kilometr tezlikden az muktarda bolan sürjülere salynýan jerimäniň möçüri binýatlyk mukdaryň ikisinden 3-üsine çenli möçürde artdyryldy. Düzgün bozma gaýtalansa, onda jerimäniň möçüri binýatlyk mukdarynyň 5 esesine barabar bolar diýip neşir ýadyar. Neşir häzirki wagt yurtda jerimeler üçin binyatlyk möçörnüň 100 manatdygyna hem ünsü çekýär. Kodeksa girdilen üýtgötmelere we goşmaçylara laýyklykda yurtda ruhsat edilen iň ýokary tezligi sagatda 50 kilometr tezlikden köp muktarda bodon sürjülere salynýan jerimeniň möçörü binyatlyk mukdaryň 5-sinden 7-sine çenli möçörde artdyryldy. Düzgün bozmak gaýtalansa onda raýatyň ulag sürmek ygtiýarlyklary 3 ay möhlet bilen togtadylar. Yol hareketinin düzgünlerini bozon ileri tutulyan belliklere yol belliklerine ya da sivitaforun signallarına boyun eğmedik piyadalara binyatlık muktarın 0.10.4 bölüğüne çenli müçörde cerime salınar bu cerimenin müçörü odol binyatlık muktarının 0.10.2 bölüğüne dengde piyada baryan mahalı yol hareketinin düzgün kadalarını bozon 16 yaşa yetmedik yetkinceklerin en ataları ya da kanunu hosarları mukdarın 014 bütün 10 4 bölüğüne çenli müçörde cerime tölömeli olara. Türkmenistan'da düzgün bodan sürcülere ve piyadalara salınyan cerimelerin yokorlandırılmağı, yurtta rayetlara, şolsanda yol hareketinin düzgünlerinin bir cay edilişine gözövçülüğün odol görülüp eşidilmedik derecede güyüşlendürülmeğinin iyidiyanına kabat geldi. 6-njy aprelde prezident Serdar Berdimuhammedow howpsuzlyk mejlisini geçirip, öňki içeri işler ministri öwüzdürdi Hoca Niyazowy wezipetinden boşadyp, onuň ornuna Lewapel aýtynyň polisiýa müdirliginiň başlygy Muhammed Hıdırıfı İçeri İşler Ministeri Vezipesine belledi. Devlet Hopsızlık Yengeşinin devamında beylaki hopsızlık meseleleri bilen bir hatarda köçe yol hereketinin düzgünlerinin bozulmağı ara alınıp maslahatlaşıldı. Yokor tizlikte ele salınan 30dan gourak sürücünün coğab kerçiliğe çekilendi aydılıp olor televizyada gör Bu vakadan son 8. aprelde havarçılarımız Aşavad şehirinin Marabeli vapelaitlarının köçelerinde poli polisiýanyň gödökçüliginiň artyp düzgün bodon sürjülere cerime salmak çäresiniň güýçlenendigini habar berdiler. Habarçylarymyz düzgün bozon sürjüleriň käbirine 10 maýa şuna çenli türme tutsaglygynyň gödögünde tutulýandygyny hem aýtdylar. Mundan başga da ilatın, mobil telefonlaryna SMS iwerilip, olara ulog tiýdiligine degişli düzgünleri bozmazlyk we piyadalar üçin geçelgeleri ulanmak barada duýduruş edildi. Şeýle de Türkmenistanyň içeri işleri ministrligi raýatlara hizmetçilik yerlerinde gazon otlarını deper yetirmeyin ve ol yerde oturmon gadağınçlığı bağra dehim duyduruş SMS'lerini iyi verdi. Hakimetler geçen geçeyen yağdayların sebepleri bağra da açı çan düşündürüş bermeyar. Yönü bu çareler yurtta hakimetlerin rahitleri hususan da ayal gıyıların daşkı keşfine gödökçülü gözü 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 derecede gözü gözü gözü